Salam hazırlık sözcüler. İlkülen bizim saytıma yazılmayı unutmayın diyesim gelýär. Şuň sizin bilen Tersirenkli pil adly tapaga geçmekçi, tapagyň birinji bölümi we şu ýagdaýdan başlamakçy. Göçme aklardan näme göçmeli? Aklan persi açmazadyr. Eger da aklar pili ursalar, kara sağalya, sağ yeki, gelýärmiň. Şu ýagdaýda ýene bir zady düşündürsün welýär. O ýadan kvadrat diýen sapak bar-da, şonuň ýüzüne düşünüp geçeýin. Şu ýadanyň kwadraty näme hesaplanýar? A4'te durmuşlar üçin. A4, A3, A2, A1, 1, 2, 3, 4, aşağı 1, 2, 3, 4 ölçük sağa. Şu A4, D4, D1, A1, şu 16 ölçük piýadan kwadraty bolýar. Bu karşıdaşın saati öz ölçümüne şu kvadratyň içine giyirse, onu piýadan saklap bilýär. Şonu bu ýagdaýda seredelin saýy kawçya. Kvadraty girdimi, ýok girmedi. Şoň üçin piýada perda çykýar. Şoň üçin nurun piýadan kvadratyn teman düşünüp geçeýin. Şoň üçin beýada bir tema kömek eden aklı piýadan kwadratyny başga bir tema kömek edýär. Aklı saatini efka uçarır. Pil alandan perdini. Pil alıp vat tırnak aklar sa avruyu haydaya. Ne? Piyadan sakladı. Bar piyadan qorap duram derin qaralan. Diyen sa avru hem bayki ölürde dur. Qarasa kop bilen ak. Nisa tersenkli pilipnen düşünüyle. Piyadan perdiye başka mançıtak önüngeren qara. Pil bolsa ağ oycukdadır. Şoň üçin tersenkli pilliyle. Eger de piýada rahat durulmasa, altta bäste pilen garaýda durulmasa, onu garalar tutup bilerdi. Täze sağra gelen ýene-de insony küstürip sağ kop bolýar. Bäze hiç zat bolna garasa, balta, bagas goýrasyn badyrdy, ýöne saýyn ağır baýkda durýar, hiç zat etip bolanok. Indi öz oýnumdan bir öz oýnum bol kösümeli. Käbir goýulan ýalňyşlyklar hiç wagt ýadydan çykamakda. Bu indi men garşydaşym Alty Recep. 1986-njy ýylda şu ÖKSR-in SSR halklarynyň 9-njy Spartakazyny saýlamagy arşy Minska gitmek üçin Russiýa 5 oýun sorup oýnap 2 aýlyk ýaşdy, 2 oýunçy topara düşýärdi. O Altsona düşdi topara. Birinji ol, ikinji ýalmasy komanda düşdi. Bir ýylmyň tezenläňji ýylda da Alty bilen biz başa basmagy soradyk Alty partiýa, Alty oýundan barat. Kim utulýanda şo ÖKSR-in ýaşlar oýlaryna ýa-da komanda düşüp, Alty oýuny men şonuň bir ýarym utuk toplap utmagy başardym. Ýöne bu ýaşda Alty men 2 oýnada utdy. Recep Altyn ýerinde bizim oýlanmaz şeýle gyzykly geçýärdi. Özüm diňlik bolarsa da bir tahtada margan, marny sonra razy bolýardyk. Bilen aklaýan üçin ýas diýilmez gabat gelýär. Elimden gatazykly geçýärdi. Şunu mänim gorkasyma braska teoriýa. Arada Fransuz gorunşyny oýnýarda. Şo geçen o maçda 2 oýnum utdum Fransuz gorunşyny. Şoň birini şu Belarusly grasmeister hatta Viktor Kuprechik şoň bir oýuny öwrenipdi. Men şu ýerde Furman iki piýadasyny pida edip utýar Anatol Vayseri. Benim şu ýerde gidip insany ýeňsalmagy başardym. Men bu oýuny atda oýnadym. Atda üstün esas ýerde gitdik biz. Dogram oýnap dursam, gatazykly boldy. Karşıtçı küstüyorlar artık oynadık. Ýöne 29-njy ölçümde men ýalňyş goýup durmuşum. Ne şu ýagdaýda
Attabır östüm dämen şerde ruh A4 almalar eken şonu deň bolýar, paýysa saklanýar. Ýönden açmada çyk bir kıydırak ýa-da demeklere insany göreşip oyun şu ýagdaýa geldi. Men bir piýadam ýok, onu açyk paýysalarda pil atdan güýçli, ele altyn onu gowy arda uçşoly ýöne, olan bir zady atan çykardy. Men şu atym berdim piýada. Aldy, inem şam bilen durmuşdy. Gün boýy kabra gelämen geldim hem. Şu ýagdaýyna berläp geçirdim elärden, deň oyun şu. Düşünürüp bilemek näme üçin şu tawra bu bulam da men ýadymy sybyrlar. Şu taýda näme üçin awra geçmedi, şonu düşünürüp bilemekmin. Awra geçsem deň hiç taýda bilak garalar. Onuň ýöne gatnap durmaly bawra awra ölürdi. Men tawra geldim. Bir hili görüşüp, insana deň ýagdaýa gelip, pikir etdim aýyn näçe deň diýip pikir etdim daşdaýda. Pilaky bunu gördüm men. Ýöne men ýatdan çykyran ölçümle sağ elimde sağ söýlen şu ölçüm men üçin garaşymy göçmeli. Pikir etdim näme etdim bolan oturum bolan almaly. Täze sağ tawra geldim, sağ boý söýelýär. Men sağ gysýa. Tomboy kaýelýär. Eýerde sağ söýsem, onu bir boý söýelýär. Sağdaki yine de karar uçuyorlar. Seyit Kala tutulmuş olan deyin oyununa. Yönü bular yani oyundan sonra ve şeyle oturan son özünü mene şeyle közürttürüyen. Başka kişilerin oyunlarını görüyen, iyilem sarmışlar koyuyor kendi bir şey közürttürüyen özümü. Yine 92. yılı Moskova'da Tigran Petrosyan değerli vasıfın pesirliğini açtı. O kıyılan arasında bolan oyun yine şu dünýada sağ çaymyl hiç kim diýen etene. Son sağ asır sağ gatnalar. Men ýaly öz oýnumy görkezdim. Şu sağna hawra geçmeli eken dedim. Çepedermen taw geçip otuldum. A bu oýunna aktoynan oýunçy taraf ýalňyş ýabulam asakda ýokary gidýär şahyny. Taw düşünüripdir bu ýazasam. İslen atım sağamy ýa-da şu asura gelipler ötdüm diýär. Karara şaýyplar şoça ýene ýokary gidip barýarsa. Ine bu üçünden soň ýam deňlik ýok. Ýentem giýişden sany ýa gaýtmaly. Asy ýene zaýka asura gelen deň oturmaly tamam. Emma ahir asla var mundan soň ýam deňlik ýok. Sany gysýarar. Eger de ahir şahna söýelse, şaýyp söýelýär. Astırda var da zaýka. Şahzadörde pilzaber. Neşet gosaýar. Toňaşlar. Oyuna ahir şahsası üstü, yine şu variant bolýar da. O çağda turun boyun alýarlar. Bu oyun 1988 ýylda Polşanyň çempionatyny deňalan arasynda Polşanyň çempionatyna bolan oyun Akmarlarda Dąbrowski oýnaya garada Lisowski. Edil ýanky ýalňyşlara meňnes ýalňyş goýar ýa-da aklar. Sana askaylı oturmalı. Bir saydana karar edilen. Son zayıf katna var. Yine aklı sancarla uçya. Yine utulayan uçum. So zayıfta piyadanı arar ya da karşısı alınakta sana söylüyor. Yine sana asura vardan ne oyunu bulundan. Pil savaş uçyada çok soğanı tutuyor. Piyadasını ölçmeli diye akları. Şimdi as piyada tetre geçen de ýa mutuş. A berda oyunun ahirotun boyuna da koçumda yatar ya. Oyunun oturar ya. Eğer de sağ açtığın tam ahir saat nefre gelse onu kararır piltaben soçya. Sağın keser ya koyurlar çünkü sağ nefka gösterir. Onu sağ askı. Tanzı çalıyor. Bulanımdır. Tamastor geçiremeli. Şurada çönümde de şu ýöne ýalňyş goýup utulýarda, aýtamyl çok goşak tarap. Şu ýalňyşlar gaýtylmaly. Şoýnyň Gatoriýan Donetskde 2000-nji ýylda oýnanan
akmalarda tadı, çünkü karada grup oynuyor. Şu o yağdayı okuyuculara beremde, dört okuyucunun üçüsü soru yanlışlığı koyuyor. Göçüm karardan karara başlap ütüyorlar. Ne su göçümü ötüyor her kim. Ona zaga sözde vuruyor, siyah okuyucular. Yönü, Hindistayda asfas göçen yağaklar. Aralta sağ 4, sağ Avustralya yazın. Doğru ütüyor, eğer de ayaklar yanlışıp, biz piyadalarını aşağı alsa, onu kararın sağ etmez ve sağ 4 karar ütüyor yönü. So asfas göçüm yağaktan çıkıyor. Ne piliye edilse, zaviyası vuruyor. Asla sözüm sayarım. Uçan kararda iki tane uçuş var. Bira piliye ki piyadanı piyada iyiden topulmalı. Asla stronton zaviyaz. Onu yuvarsadan sağını katıp biliyaz. Piliye veyaz varıp çıksuan ötüp onu sağ ölen geçsiyaz. Dört piyada taraf. İkinci usul saniye veyaz uçup biliyaz. Ne birinci uçumda saniye veyaz uçup biliyaz. Zaviyaz şayettir, saklayar. Sağlam koyuyorum da asılıyor. Şimdi bir etüt, Troyes tarafından düzenlenen etüt, 1896 yılda her yağdaylarda ahları utomilya yağarlar, bu işlere plastikler taraf utomilya. Ne misal 3 doğru şal pilya altı saniye feda oluyorum da, eğer karar her efekli olursa saniye onu asalt ölçüp, piyade per çıkıyor. Filialta sahi diyorlar. Asaltı, sahip altı. Yine yen orgu olsun, pileffers. Buyurun aksanızı alta. Sahipsi de varsa, yine su usulün bilmeli. Plasiyedi, sahip alta, sahip zor koçup, aklar çıkadan ayarlar. Katılık sözler, sapakla kutahir karlandırdı. Ümit ediyorum, bizim saytımı yazmayı unutmayın. Yine sapakları duruşacak, hoş, sağ olun.